aya dua etmekligimizde bir Allah Taala sığınmaklık bilen ya Rabbi Allah menin duamı enbiyalan, evliyalan, şuhadalan dostluğun hormatına men duam kabul et deyip aytmaklık aya şıfırım dua etmeklige bedgat deyip bolarmy? Taraf mukabilına mubtedi deyip fetva verip bolarmy? Dikkat edin Müslüman oğlum. Hayta bir alimi ki ödünü ehli sünnet vel cemaat 4 mezhepten bilýän bolsa şıfırım dua etmekligiň jawazı balygyna hiç wagtda şek etmer, taraf mukabilina hiç wagtda mubtedi deyip aytmar. O näme deyip? Çünki mun hakkında inçeme deliller var. Tekten 9. ayet Sure Bakara ve kanu min qablu yesteftihun alellezine keferu ayetin ma tahtına inçeme ulamalar ahadisler nakl ettiler. Şıfırım dua etmekligiň gonjaýyşy balygyň hakkında Sunan Tirmizi'de hadis geliyor, Sahih İbn Hibban'da hadis geliyor, Mirqat Şerif'te hadis geliyor, inçeme kitaplarda hadis geliyor. Şıfırım dua etmekligiň gonjaýyşy balygyna otam şu taýdan haýty bir ahuni ki şıfırım şeýle bir dua etmekligiň mubtedi diýip aýtýan ol hakykyny Müslüman dogallam gaty ýalňyşypdyr.